36-njy jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi we sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah bu gecede celese dinimizin nobaty. Dini celeselerden bir bolýar Mälumat artýar-da. Ýöne ylmyň artýar, bilimiň artýar, düşümiň artýar. Ýöne şu ylym eger amala sebäp bolmasa, şu ylym näme bolýar? Adama webal bolýar. Ertir kyýamat güni öz janyňa bir ot bolýar. Biri bar bilmän etmäp, bilmän edipdir. Biri bar, bilip etmepdir. Haýsyny jormy göňde? Bilip etmediňki göňde-de. Bilmän eden de mujrim. Näme diýip çom Pygamber aleyhisselam Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin we muslime diýipdir. Ylym talap etmeklik her erkege, her zenana farz diýipdir. Ertir Allah Jelle Jelaluhuň ýanyna baramyzda, Men bilmedim, men habarym ýokdy, men günäligimi bilmeýärdim, men bijirligimi bilmeýärdim diýmeklik hiç Hudaý Tagalaň ýanynda ozur däl. Hetmin bilmeklik gerek ýani. Ýöne onda-da birini bilmän edipdir, bu-da mujrim, bu-da günäkär. Ýöne bir adam bar bilip etmäpdir. Bilip etmediň jurmy näme bolýar? Bu beter ulakan bolýar-da. Otam hadysy men okydym. Hadys Sunan Tirmizide Nebi aleyhisselam aýdypdyr, ertir kyýamat gün Allah Taala awamdan, ýani ylymsyz adamdan afw etjekleri beter kän, emma ylymlylardan az boljak diýipdir diýdi. Otam şu aýdan şu jeleselerden yzarlaýandan biri ylym. Ylym yzarlanýar, agahymyz artsyn, düşümimiz artsyn, bilimimiz artsyn, ylymymyz artsyn, bilýän zatlarymyz artsyn, bilýäňmi? Om ylym näme sebäp bolmaly? Ylym amala sebäp bolmaly. Ylym amala sebäp boljak bolsa, oňa näme gerek? Oňa iman gerek. Ýagynyň artmaly, ynanjyň güýçlenmeli, imanyň gawilanmaly. Olam şu jeleselerde bar, ýagny ähli hakyň her ýerde jelesesi bolsun, hak dostuň bolsun, Hak hemsaýaň bolsun, haýsy bir ýerde, haýsy bir jemaat, haýsy bir at bilen, fark etmeýär. Şolaň alyp barýan tertibi Kurana, sünnete görä bolsa, şolar bilen oturyşmaklykda kän peýda bar. Oturyşmaklykda, fakat oturyşýarsyň-da, dini gürrüň bolsa ulanyny ylmyň da artdy, fakat şu oturyşmaklygyň özünde seň nämäň kän imanyň gawilanýar. Şol Pygamber Hudaý aýdypdyr, El meru ala dini halilihi diýipdir. Adamzadyň diýanaty, imany, ahlagy, negereşi, oýlanyşy kime görä diýip Pygamber Hudaý din şol dostuna görä diýýär. O şu dost bilen oturyşaňda, şu oturyşmaklygyň özünde kän peýda bar. Şu oturyşmaklykda gaty peýda bar ýani. Meň ýüregimde bir iman bar, meň ýüregimde bir ýagyn bar, seň ýüregiňde bir iman bar, seň ýüregiňde bir ýagyn bar, sende bir tewekkül bar, onda bir ahlak bar, onda başga bir zat bar. Şu galpla şeýle Hudaý diýip başga bir maksat tutunmany üýşelne, ol aýdylýan gürrüňlerden başga şu ýürekden ýürege täsir geçýär diýýär-de. Şu wagt şony elimde sabyt edegil ýani. Şu galpdan mana zor frekans berip durýar diýýär galpdakylar. Şu kalpda näme bolsa frekans berip durýar töweregine. Şu bir-birine täsir goýýar diýýär. Oň türkmenler näme diýip duran şony? Şu pygamberyň hadysyny näme çykaryp durlar? Kim bilýär? Gawun gawundan näme diýýär? Ha, reňk alar diýýär. Şeýdemi? Şeý diýýär, şeýdemi? Gawun gawundan reňk alar diýýär-de. Ondan şu taýdan biz gaty gerekli özümiz düzelmeden çürim, düzelmekligimize uzak gitmeden çürim bir dua etmeli, bir de şu hak oturşyklardan, dini oturşyklardan asyl göwrän çekmeli. Şundan araň açyp başladyňmy, ugruň çaşyp başlaýandyr. Namazyňa kemçilik geler. Gözüň saklap bilmersiň, fikriň saklap bilmersiň, ýüregiň saklap bilmersiň, özi hotba-hot ugruň çaşyp barýandyr. Şu üýşmeleňlerden haýsy bir ýerde, haýsy bir at bilen bolsun fark etmeýär. Şol hak jemaatlar bilen oturyşmaklyk, turmaklyk şu gaty adama imanyňa täsir goýýan zat ýani. Bu gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň syratyndan, terjime halyndan, ýaşaýşyndan dersimiz bardy. Indi Medine Münewwereden başlan Mekke Mükerremeden indi Mükerremeden çykyp barýarlar. Penşenbe gün Pygamberimiz Siddik razyýallahu anhu bilen Amr bin Fuhaýre beýle Siddigiň goýun çopany oňa-da habar berdiler. Abdullah bin Ureýkyt diýen bir däne kafir, kafir-de bolsa ýöne sözüne söz. Wädesine wäde halap etmeýän, pygambere ýol kökezýän bolup, iki däne düýäni oňa tälim berdiler. Palan üç günden palan ýere gelersiň diýip aýtdylar. Biz habar bereris diýipdirler özleri. Ondan Siddik razyýallahu anhunyň şondan Pygamberden çykyp gaýtýarlar, gelýärler gary Sawra girýärler. Mekke Mükerremäniň niresinde boldy? Ileri tarapynda boldy. Medine nirde? Gaýrada indi. Öwşep Pygamber ileri gitýärler. Ileri gitýärler, onu aýlanyp beýlen ýamaçlardan gaýra gidip barahym Medine Münewwerek barýarlar. Näme etýärler? Akyl gerek. Dogry Hudaý tewekkül etmeli. We Hudaý tewekkulleýänleri ýöne gözüň ýumup gitmekde, belki tedbir etmeli, habardar bolmaly, sebäp tutunmaly, otam Alla tewekkül etmeli. Olam şolluk bilen üç gün şo gar sowurda galýarlar. Oň dessany geçdi. Soram ýaňky Amr bin Fuheýraň tarapyndan habar berýärler, bar Şol ýaňky delil diýenleri galyba türkmeni ýol kökezýän adama delil diýenlerle. Şu ýol kökezýän adamy getirýärler, düýeleri alyp gelýärler, hulasa Pygamber aleyhisselam bir öz bir düýe, bärden gelýär, Sydyk razyýallahu anh yzyna münýärler. Hulasa Amr bin Fuheýre onda öz häki şo turunda ýol kökezýän öňjülägän aýagulagy bar, bilelikde ugrýarlar nirä garşy? Medinä garşy. Ilerräk gidip, ilerräk gidip, o derýaň kenaryndan Medinä garşy aşmaly bolýarlar. Ýolda otam gelýärkäler Ýer-içerler tökenýär. Iýmäne indi gury et ýok ýanlarynda. Gadym türkmenler eti kakmaç ýalak edip bak, gurtýardylar bilýäňmi, şo zamanda şo zatlar barmyşdyk, ýagşy arka ýokmuşdyk ki. Etleri çoparman ahyn saklarlarmyşdyklar. Hurma bar, hurmalar tökenipdir, etler tökenipdir. Suw zatlar azalygly, näme diýilse näme diýilse, ýolda gelýärkäler bir däne zenana Ummu Ma'bad diýerler. Um diýeni ýagny näne, Ma'badyň nänesi diýip aýtdyk-da. Ummu Ma'bad ba, Ebu Ma'bad ba, bir däne zenana, äfife zenana, pakdaman zenana şo tada bir närseni geçi, goýun guzusy bilen dagyň gapdalragynda ýaşaýarlar. Ýoldan geler-geçer adama al hödür edip, aňry-bäri satyp, şeýdip gana şu tada gününi görýärler diýen kadar. Onuň üçin hakan hadysda gelýär, Enne Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem hine uhrije min Mekke diýýär. Olar ki Mekgeden çykaryldy diýýär, bilýärmi? Pygamberimiz de Mekgeden çykarylypdyr. Adam şu wagt bolýar biziň öz aramyzda. Palanyny obadan kowupdyrlar diýýär-de. Baba, pygamber de kowupdyrlar diýýän hem. Özüň pygamber diýýän sen diýýär. Baba, sen bir tarapdan diýýän, bize pygamber ýaly ulgy bolmaly diýýän. O tarapdan da pygamber diýýänmi diýýän. Çünki jurak ýönek diýýärsiň. Ahulla pygamber ýalak bolmaly. Pygamber ahlakly bolmaly. Ha, pygamber sen pygamberiň janşyny näme meger? Ha, pygamberiň orunbasary dälmi sen? Şo pygamber ýalak bolmaly, sen ahlagyň şony ýalak bolmaly. Bolýa, bolmaly, başardygymy da boljak agajan. Indi sen dinde, diýanatda alyp barýan ýolunda pygamber şeýdipdir-le, pygamber beýdipdir. Pygamberden delil getirme, sen de pygambermi diýe. Şu iki ters gelýär diýmiş. O tarapdan sen pygamber ýalak bolmaly diýýärler bizlere. O tarapdan pygamberden delil getirende, sen özüň pygambere meňzetýäň diýýär. Ama arada biri, biz de ynsan-da, biz mäsum-a däl. Biz mäsum däl ki, biz de hata etýäs. Onsoň biri dolanyp siz ahlagyň pygamberiňki ýalak bolmaly diýdi. Men dogry aýtýan, ahlagymyzyň pygamberiňki ýalak bolmaly. Siziň de edebiňiz sahabalar ýalak bolmaly ýa diýdim men. Fakat biz pygamber ýalak bolmalymy? Ýa siz sahabalar ýalak bolmaly men diýdim. Ýöne pygamber ýalak bolmaly. O dogry aýtýan, biz pygamber ýalak bolmaly, kabul agajan. Biz olgu bolmaly, biz görelde bolmaly. Hop, sen eke şägirt bolup gelipdirdiň, sen eke jelete gelipdirdiň, sen eke peýdalanypdyrdyň. Sen eke bu onmany dindar ahun mollan görýäň. Aýa sen ahun molla bilen edebiň, hormatyň sahabalar ýalak barmy? He, sahabalar ýalak edep saklaýarsyň. Hine uhrije min Mekke. Pygamber de Mekke'den çykarylypdyr. Şeýle mi? Pygamber Mekke'den çykarylypdyr. Evet, men hakynda ýalan kän zamada bar ki bilýär. Ýolbadan kowuldy. Başga nirden kowuldy? Kötükden kowuldy. Başga pa. İşte hemmesi ýalan gürrüň işte. Bagy kowulan bolsak diýenden üçin ulakam bize bir iftihar ki. Oňa bir hiç bir utanç ýok, zat ýok. Ýöne ýalan gürrüň da hemmesi. E, kaş köşe çyn bolsam çykyp bilýän, kyýamatda Hudaý Tagalaň ýanyna, Ýa Rabbi Alla, seň hakyňy aýtdym, din diýanatyňy aýtdym, meni ýolmadan çykarly diýsem çykyp bilýäňmi? O-da-ki bolman galdy gurbanym boýun. Akyl kabul etmeýär bir zatlary. Sen şu şu İran Cemhuri İslami diýip ýaşap bilen ýurdunda kim kime to diýip bilýär, he? Kim kime aňyrdyr diýip başarýar. Bir adam gel obadan çykarmaly. Ol ýan şepdalin şänidir bu İranda. Hiç wagtda bolmaýan zat ahim. Hine uhrije min Mekke muhaciren ilel Medineti diýip. Hicret etýänler Medineden ýaňa bilýän. Bir hicret bar jismi ruh bile. Jismi ruhy geçýän, güni göçüp gitýän da malyň zadyň bilen. Bir hicret bar, ýok. Özüň günäni terk edýärsiň. Pygamber Aleyhisselam diýýär, "El muhacir men hacere nefsehu" diýipdir. Men hacere men nahalla. Muhajir ol bir adam ki öz nefsini Allah Taalanyň aýdan zadyndan ne terk etsin diýýär-de. Nefsiň isleýän zatlary bar-da. Nefsiň aýtýan zatlary bar bize. Şoňa ters durmaklyk ýani. Şoňa garşy durmaklyk. Näme hetde? Ol mugdar ki şerigaty ters aýtsa ýöne. Şerigatyň nefsiň bir söýýän zatlary bar ýa-da iýesi gelýär ajygyp dur iýaga. Içesi gelýär içaga, ýatasy gelýär ýataga, turasy gelýär turaga. Emma ýok şerigaty ters zatlar islese, el muhajir Şol muhajir kim? Ol adamlar ike günäni terk etýär. Hijret etmeklik gerek. Bilýäňmi? Hijret etmeklik gerek. Kim kim bar? Nebi aleyhisselam bar. Hazreti Ebu Bekr bar. Amr bin Fuhayra bar. Abdullah bin Ureykit. Merru ala haýmetey Umm Ma'bed al-Khuzaiýe. We kana barza ýaňky Umm Ma'bediň diýe çadyryna bardylar diýýär adam. We kânet berze beter afif pak damenmişdik diýýärler, bilýän. Arassa zenanamyşdyk diýýär. Ýene şu wagt biziň öz şu il aramyzda türkmenimiz adygyl da bilýän. Türkmenimiz şu wagt adygyly. Geýip beren egin-başy gözleýäňde bir akyl, huşuň kabul etýän zady däl ýani. Akyl huşlukdan külen çykypdyr nagadarlar bilýän. Akyl huşlukdan çykypdyrlar. Elbetde olarda tagsyr 5 aý ýöne. Tagsyryň 90 bäşi bir tagsyrlarda. Aýdylmaýar. Diýilmeýär. Men şo ýola da gelýärkäm Amromda namaz okaýan, ýagny Nefşobasynda, ýa Pompedinde, ýa Bişuranda namaz okaýan, şu inem namaz okaýanda, şu namaz okaýanlaryň içinde ella maşallah dogry namaz okaýan tapmak kyn. O içinde näme diýýär Allah bilýär ha. Şu daşynda rukusy, sejdesi, kowmasy, kyýamy dogry däl. Nirden dogry bolmaly eger öwredilmese? Eý, mesjitlerimizde şu zatlara tälim, din diýýänsiň tälimi beter gaýralygyny bilýäň. Onuň şu başy jamaňda gomrah bolup barşy, şu formarahym häk edip barşynyň ýüzden 90 bäşi tagsyr kimlerde tagsyr? Tagsyrlarda ýani. Aýdylmapdyr dogry, diýilmäpdir dogry. Dogry görelde bolmapdyr. Şo taýdan marahym şi betbagty biziň başymyza gelir bilýäň. Türkmen illi iki däne olakom biziň zäfimiz bar da. Bir zäfi elmimiz bar, bir de zäfi imanymyz bar biziň. Bilinen ak, bilinse etjek adam kändi. Şu wagt sakgaly goýmaklygyň gerekliligini, sakgala tyg urmaklygyň haramlygyny türkmen asyl aýdylmapdyr şi. Mollalar diýip, näce aýtmalaryň köpüsi. Emma salam aýdyldy da şi. Tuwa sen şu bazara git. Indi tyg urmadan toba edende kändir ýene. Näme diýip şon aýdyldy da, bir-ä agahi, ilim biziň aramyzda az. Bir-de iman zeýif. Mysal urjak bolsaň amana tarap syga çekýär. Syganyň da daşynda da garaja galbyňda ekin çekip goýupdyrlar. Eteginde seretan zat diýip ýazyp goýupdyrlar. Ola elim berdiler ha. Emma şoňa iman kuwwat ýok ki şony terk eder ýaly. Bu näme? Ola agahi zeýif. Ikilenjine elim gerek. Elmäni gazanmaklyga sen ugur tapsaň taparsyň. Emma imany nirden tapmaly? Imany şu oturyşyklarda tapylýar ýani. Fezaý mejazyň gürrüňi bilen, internetiň zadyň gürrüňi bilen zehniň dogrulanýar-da, pikriň dogrulanýar. Heleýle şu bilen täbol tapýar ýöne. Heleýle şu fezaý mejazyň gürrüňi bilen üýtgeşik gelýär, şolar yngylap bolýar. Şon ol Hudaý Taala olaň ýaratçynyň özi öýde dagala. Emma erki adamda hetmin öýden çykyp, şun ýaly oturyşyklarda bular bir sagat bir degdim gaçdym-da, dadymçylyk, hol üç günlüklerde, 40 günlüklerde mesjitde özüň besseri edip, şu perişde bilen malaky perişdeler bilen şol tufradaş bolup, şolaň haýyr dogasyny alyp, şeýdip iman gabylanýar-da. Ýöne aýdanyň bilen diýeniň bilen fakat elm gabylanýar ýani. Hawa, o hem wekanet barzin, biter bir pak damen zenana. Tahta bi fenail hayma. Hawa, testaqi we tut'im. Oňa muňa suw berýän, iýer içer berýän, güne zendigi şeýdip geçirýän mu'min. Oň Pygamber Hudaý aňyrdan gelýär. Siddik radiyallahu anhu, Amr bin Nufaýre, Abdullah bin Urayqit dört nefer, fesaluha lahman we tamran. Liýeşteru minha diýýär. Oňam diýýär, et barmy? Ýok. Hurma barmy? Ýok. We kanal kawm gaty özleriniň azyk tökenigini şo ýylda küllen suwsuzlyk, ýagyn ýok, zat ýok, küllen bir gahat saly, gurgulyk çul küllen. Ondan Pygamber Hudaý bir şeýle bir gözletdi, çadyryň gapdalynda bir däne goýun ýaty. Onda ýa Ummu Ma'bet diýip ýa Muhammad Ma hadi şat diýip. Bu goýun näme diýipdir-da? Ha. Onda ýa Resulullah diýipdir, ýa barşyn kitap peygamber iman getiren. O hallafa al cehdu anil ganam diýip. Ha. Hor bolugly. Ha. Ejiz bolugly, sürden galygly. Adam sünni süre. Goýun alyp gitipdir-de. Adamsy ýok, bir zenana bar. Hal biha min lebenin süýdi barmy diýipdir otam. O zenan diýipdi, hiýa jede min zälik, süýt bermeden daş o diýipdir. Göňe galmasynyň özi içýär-de. Goýun ýaty, oty, ýani göňe galmaý, hor goýla bolýandyr. Sandyklap sandyklap ýörýär. Hiýa jede min zälik. Peygamber Mukaddes diýipdi, ejaze berýäňmi sagmaklyga diýipdir. Ony enem atam saňa gurban bolsun. Süýt tapsaň saga diýipdir o. Süýt tapsaň saga diýip bolýar. Ony Peygamber şondan diýýär, getir diýipdir ama. Getirýär şondan femessa bi yedihi zar'aha. Peygamber şondan mübarek ellerini şeýle, ýa goýnuň emjegine şeýle elini sypyrýar. We semmallaha jelle senauhu bismillahirrahmanirrahim diýip we da'a leha fi şatiha. Doga etdi diýip Peygamber Şu doga edeni şol emjek şeýle çişip diýe Goýnuň satanyň arasynda sygmany duranda ol okan bir süýtli emjek boldy diýen. On pyýaman feda bi an yurbadul raht. Bir ol okan gap getirin diýipdir. 40 nefer da doýurýan. Ol okan gap getirin diýip pyýaman şonda taga, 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 taga. O köpük diýe göňe galdy. Hakka aýt. O hem soram diýe, kenar çek pyýaman diýe. Ondan tümü sakaha diýe. Öň çeşe Ummu Ma'bede berdi diýe. Zenana. Ejiz adam. Öňçe zenana berdi diýip. Wa zaka ashabahu soram Siddik. Soram oňa, soram da onuň ýanyndaşyna ki ýagny delil bar ýol görkezýän. Oňa berdi diýe. Sümme şeribe ahirahum diýe. Soram pygamber iň ahyryndan özi içdi diýe. Şu da sünnetiň biri. Sen birine nuşaba guýup berýäň, suw guýup berýäň, haýsy bir zat. Sen hytmat guzar bolupdyňda, sünnet çyky ahyrdan özüň içmelinden. Şu da sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani. Pygamberiň sünnetinde bir kän bir gawlyklar bardy, ahlak taýdan, jesmi taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan. Şu gözüň ýem şoň ýere çykyp gidibermeli. Näjire galyp alyp sorap bermeli. Bir kitap bardyr. Ady näme? Az ahenge pap ta ahenge napdyr. Az ahenge pap ta ahenge nap. Men kanalda da bardyr. Bir 100 nefere golaýda kafir Öňçe Kurandan irad alyp beren kafirler, pygamberden irad alyp beren kafirler şu ylym ýüzünden, bilim ýüzünden şuň aýtýan hak diýip iman getiripdir. Ýa musulman bolupdyr da. Şu kitaby hetmin Allah'ın okydan bolan ýani. Ejip ejip adamlar bar şoň içinde musulman bolupdyr ýani. Şu wagt biz öz diýanatymyzda bar, haýsy bir zat Kuranda, sünnetde barmy, gözüň ýumda git şoňa. Näme peýda bar, näme zerer bar. Şony kim bilýär? Allah Taala bilýär, pygamberimiz bilýär. Bize bilseň de şo peýda, bilmeseň de şo peýda. O kyýamatyň sogabyndan başga şonda bize kän peýda bar ýani. Şonda kän bize peýda bar ýani. Haýsy bir zat diýlen bolsun ýani. Hammamda keplemeliler diýipdirler, men bidune zaruret kepleme. Deşide keplemeliler bir zaruret bolýar da sen açar galdyrypdyrlar, bir başagaýlyk bolupdyrlar. Bir agyz, iki agyz keplemeýäňde izafa kepleme. Haýsy bir zat diýlen bolsa şonda näme biziň jesmimize, malymyza, ruhumyza hemme zadymyza peýda bar. O bir sünnetde myhmançylykda men hadys okydym. Şu forum ki aňyrdan şu tamana şäherdar gelýär. Bagşdar gelýär. Fermandar gelýär seň öýüňe. Sylagly adam gelýär, ahun gelýär, ulama gelýär. Her kim gelýär. Şol erkek adamlara näme pişirip berseň, Hetmin şu etekdäki zenana da şondan bermeli. Şunu bilýärmi? Şu sünnetde bar zat ki zenana erkek erkek adama näme ikram edilse, zenanalar şondan bar ahim boş goýmaly näden näme diýip, o pişiren ola. Otada mimanny tüýdaň. Ay kokyny tup barýan otada kebap pişirseň. Ýene bir zat pişirseň, ýene bir zat pişirseň, soram hemme jon tagsyr zany diýip iberseň. Zenan oglan şoň boş goýsaň näme diýer? Özüňe batsa gör şony. Şu-da sünnetiň biri. Tertipde şeýle ke içerdäki myhmançylyga berilýän zatdan oglan şoň öz oglan şoň da boş goýmaly dä. Öz oglan şoň da boş goýmaly dä. Hadise gelen zat, men soňra orta gelen zadyny şonda marahym öýüň içerinde beripdir ýani. Oşa turdy hata näme? Hele erkek şoň hakynda deň tutmaklyk gerek ýani. Ahyrdan içdi diýýär. Tümme aradu, tam ýatdylar diýýär bir muddat. Tam turdular diýýär, maşyn pyýasyny ýamaşyn ýene diýýär, çagyrdy diýýär. Gap getirin diýipdir. Ýamaşyn ýene şu gaby saga, saga, saga ol okan gap tüýtden dolduryp, tümme gadaraha indaha we baýaha diýýär. Goýupdy diýýär, ugramakly bolýarlar. Hem şonda ýaňky zenany beýet etýär. Pygamber aleyhisselam iman getirýär, beýet etýärler. Oşa suratynda näme etýärler? Pygamber ýola düşýärler. Fekallema lebise hatta jaa zawjuha, az wagt geçen nädir diýýär, ýaňky adamsy o Ebu Ma'bad geldi diýýär. Ýaňky geçijiklerini zatjaryny sürüp beýle şeýle, häk horja geçirip geldi, goýunlaryny geldi diýýär. Ohm diýýär, öýe giren şo diýýär, olakon gap, nap ak süýdüň özi, om geň galyp min eýne leki hadal leben ýa Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad bu nirden geldi diýip diýýär-de. Otlamana zat ýok, bu nirden geldi diýip durhan. Onda la wallahi innehu marra bina rajulun mubarakun min hali kaza we kaza. Allah bilen kasam adatda kasam içýär. La wallahi diýýär. Ha, bärde de şo kasam içýär. Allah wallahi ýerine, wallahi diýip türkmen adat bilýän. Adat ýüzünden dilini aýlanýar. Şu adat ýüzünden diliňi almaly näden mümkin bolsa. Ýöne bir adam adat ýüzünde walla diýen bilen kasam hesap edilmeýär ýöne. Bilýän, kasam hesap edilmeýär. Ýöne adat etmeliler şoňa ýöne. Ha, hawa, la wallahi innehu marra bina rajulun mubarakun. Ýok, beýle däl. Bize bir mübarek adam geçdi. Şu şu forum, şu jüre näçe adam bolup geldi menden et soradylar, ýok diýdim, hormat soradylar, ýok diýdim. Oň şu çadyrdaky hor goýun sagaýmy, sagsaň saga. Ony sagyp awala ulakon gap dolduryp maňa-da berdi, oňa-da berdi, ahyry özi içdi. Şeýle külli dessany gürrüň berdi diýýär-de. Gürrüň berdi diýýär. Şeýlem hawa. Oň Pygamber Hudaýam gürrüň hem beýleki ýaýragyllandy. 13 ýyl Mekgede bolupdyr. Tamam demi deri diýen ýaly hemen habary bar. Onuň ýaňky Abu Ma'bad diýdi, huwa wallahi sahibi Kureýş diýdi. Şo diýdi, şo Kureýşi adam. Allazi zukira lana min emrihi. Bize aýdylar şu şey diýen men pygamber diýip falan diýe. Ma zukira bi Mekke we laqad hamamtu an ashabahu. Men kast etdim şo bilen gitdi, söhbetdeş boljak diýdi. Ve la fe'alenni in vecedtu ila zalika sebila. Hatmi men şey derim diýär. Solan bula näme diýerler? Musulman bolýarlar yani. Hatta şu Abdullah ibn Uraykat bar ýaňky. Şu delil bolup ýol kökezýän bolup gelipdir. Bir rowaýatda gelýär, şo-da soram musulman bolupdyr diýýär. Otam şonda ýaňky Abu Ma'bad ýaňky zenanaň adamsy Sifihi liýa Ummu Ma'bad. Şu gören adam näzir adam diýýär. Şo maňa bir aýt ne forma adam diýýär. Pygamber sallallahu şu görmekligi, suraty näzire, sakgaly näzire, ahlagy näzire, oturyşy näzire, şolaryň hemmesi Allah Taalanyň hilgatyndan başga ahlagyýatlar maňa saňa ulakan bir diýanatda bir näme şola bize bir diýanatyň ýoly şo ýa. Pygamber sallallahu mübarek hadisine gelýär. Urza aleýel enbiýa. Pygamber sallallahu pygamberleri kök edilipdir da. Musa pygamberi gördüm diýip Pygamber sallallahu Şenwe diýen bir taýfa bolmaly. Şol adam Hazreti Musa aleyhisselam gyzymtyrak, gaharjaň adam işdik diýýär. Şu Şenweň adamlaryna meňzeş diýdi. İsa aleyhisselam gördüm diýýär. Urwat ibn Mesud radıyallahu anhu sahabalaryň biri şu beter Urwat ibn Mesuda meňzeş diýdi. İbrahim aleyhisselam gördüm diýip Pygamber aleyhisselam. Men şoňa beter meňzeş diýdi. Musa aleyhisselam diýdi, Cebrail aleyhisselam gördüm diýdi. Cebrail aleyhisselam aňyrdan gelende adam şekil bolup gelýär. Dihye Kelbi diýip bir sahaba bar. Şu beter şu Dihye meňzeş, Pygamberden kime meňzeşmişdik? Hemme kişiden beter Hazreti İbrahim aleyhisselama şoňa meňzeşmişdik diýýär. Otam ýaňky zenana, we başga ulamalar Pygamber aleyhisselam öwüpdirler. Raýtu ýaňky zenan adam näce adam gördüm diýdi. Raýtu rajulan zahirul wada diýýär. Bir adam gördüm diýýär, beter awadan diýýär. Awadan adam diýýär. Ablajul waş, ýüzi gözi diýýär. Nurany hawa. Azharul lawn, tarabat bar ýüzünde, täzelik bar diýýär-de. Bir könelip duran bir kuduret bolsun ýok. Awadan ýyldyrap, nurany, ba tarabat, täzelik bar bir 14, 13, 12 ýaşynda oglan çyklar bolýarmy? Ýaňy çykan terjedir ha bilýärmi? Ýüzi gözi terje diýip aýtdyk-da. Wasimun kasimun beter nurany diýipdir. Ýetele law tela'lul kamar leýletel bedr. Eýni aýyň 14-i ýalak awadan diýipdir. Peygamber şyfar bir awadan nurani adam işdik yani. Sonra Darimi'de gelýär. Jabir bin Samir radıyallahu anh näme diýýär? Bir gije Peygamber Huda gördüm diýýär. Gije ýagty gije Peygamber Huda gördüm. Peygamber aňyrdan gelýär. Wa aleyhi hullatun hamra bir gyzyl dony barmyş diýýär. Gyzyl don eke şeýle hat-hat bilýäňmi? Biziň ötelleňe çellemiz diýen ýalak şu türkmeniň gyzyl dony bar-a. Şu gyzyl dony türkmenler Peygamberiň hadysyny alypdyrlar ýani. Näme goýun çöp çalanda geplen türkmen ak geýse ol hapalanjak o. Ýa ak geýmeklik sünnetde bar-da. Äsli Pygamber Hudaýam agy söýüpdir. Köne gezek galsa bilýäň. Onam şondan türkmenler de şo tarzanypdyr. Çym gyzyl geýmek erkek adama dogry däl. Çym sary geýmek erkek adama dogry däl. Zenanaga aýby ýok. Öz adamsynyň ýanynda, mähremleriniň ýanynda. Emma bärde erkek adamlara gyzyl geýjek bolsa hat-hat bolmaly. Sary geljek bolsa bir hatlary bolmaly. Çyn sary bolsa dogry däl diýen. Şonda diýä Jabir bin Sabir radhiyallahu anh diýä, gije gördüm Peygamber Huda salam diýä, gije dedi aý aýdyň gije, fecaltu anzuru ilayhi we ilal kamari. Peygamber şu aňyrdan gelýär, gyzyl don bilen awdallan nurani. On Peygamber Huda salam gözýän, aýda gözýän, Peygamber de gözýän, aýda gözýän. Şu ady gyzabat etjek bolýan haýsa odan diýä-de. Aýyň hak 14-i. Tegelenip duran, nur seçip duran aý pygamberde etekden gyzyl don bilen gelýär. Ony gözleýär, muny gözleýär. Ahyr diýdi, ahyr şonda diýe, hak etdim diýýär. Ýani feýsel edipdir-de. Men gözümde pygamber sallallahu diýýär, aýdan owadan diýdi. Siz nurany adam diýdi. Başga bir sahabadan sorapdyrlar, Bara bin Azibden, Pygamber sallallahu ýüzi gözi gylyç ýalakmy diýipdirler. Tap, tapça, onda ýok, aý ýalak diýipdirler. Aý ýalak. Aý ýalak o tek tegelek dälmişdik, ýöne nuranylygy aýa meňzeş diýip. Hazreti Ibn Umar radıyallahu anhu, Hazreti Omaryň ogly näme diýýär? Ma ra'aytu ahadan anjad we la ajwada we la aşşa'a we la adwa we awla min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç bir adam pygamber ýalak men batyr görmedim diýýär. Sahabalar aýtýar, jeňe gidemizde diýýär, şu gyndan gyn öwde, ha ol pygamber öwde bar diýýär, biz de şonuň yzynda diýýär. Beter batyrdy diýýär. We la ajwada, şon ýalak sahy da görmedik diýýär. We la aşşa'a, şon ýaly gaýratly da görmedik diýýär. We la azwa, beter bir owadan, nurany, şondan hiç bir adam görmedik diýýär. Hemmesinden beter pygamberden şu bir batyr gaýratly mislik ýaly. Ha. Başga rowaýatda gelýär, pygamber näme yapanyny aýtsaň da diýipdir. Onda ýa bunayya, law ra'aytahu ra'ayta şemse tali'a. Eýni gün dogup gelýän ýalak diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi haýbat barmyşdyk. Şu sahabala şony görüp şeýle gözläp durubilmeýärler. Dogry hot pot gözüň ete oklat diýýär. Bir bir haýbat bar diýýär. Şu forum adam şony dost dogşap gözläp durmasy kyn diýýär. Muwatta Imam Muhammed rahmetullahi aleyhi gelýär. Pygamber sallallahu ak, ak bolup geç ýalak däl diýipdir da. Gyzyl bolupdy çym gyzylly. Ak gyzyllygy şeýle bir orta miýana owadan adamdy diýýär. Soňram gelipdir şeýle eti kän nädi diýýär. Pökgiň biri bolsun şeýle lakyrdyklapdyr. Ýok, o jyr däl diýýär. Oşa suratynda hor da däl diýýär. Wa kana fi wajhi tadwir ýüzünde bir tegelek bar. Tegeleklik bar, ýani tegelek bolup ýatsa, toslagulak däl diýýär. Saçy näpe urmuşdyk? Saçynyň hakynda gelýär, ila nisfi udnehi. Pygamberimiz aleyhisselam üç bol saç barmyş diýär. Saç goýmaklyk pygamberiň bir sünnetleriniň biri-de. Hem biziň aramyzda bu wagt hop bilen akla bilýän, o Seyfi dogala saç goýýarlar, bu ne etip diýär. Ýok ajan, şunda pygamberiň sünnetinde bar zat. Ýöne diýanatda bir zat bar, bir zat mustahap bolsa, Bir zat mustahap bolsa, şoň üstünden millet töhmete galjak bolsa, düşümsizlige galjak bolsa, at dakjak bolsa, şo mustahaby terk etmäne ijaza bar. Şu sünneti, şo mustahaby terk etmäne ijaza bar. Hamma şo şu alaka bar şuna şu. Indi o derse geler. Şunda pygamberiň mustahap, mustahabatynyň bir etseň sogap, etmäniň bilen günäkärçilik ýok. Oň şu mustahap zatlary etmeklikde, eger başga adamlar telekeçilik etjek bolsa, şony terk etmäne ijaza bar. Bir Erjep Ahun Hanefi tagsynyňkyda okaýarkak, Şony ussatlaryň biri Mufti Taki Hafizullanyň şägirtleriniň biri. Biz-de şoň elinden ders alyp ýas. Onam şu zada şol goşulmaly goşulmaly däl oňa gürrüň boldy-da. Aý 47 ýyla goşulmalymy, mowluda goşulmalymy, oňa goşulmalymy? Şu zada oňa gürrüň bolupdyr. Oňa ussadyň özi gürrüň berdi-da. Ki şeýle şeýle men şony Mufti Taki Hafizullah name ýazdym diýe. Täze Pakistana gelen wagtlary bolmaly. Biz-de şolaň şo wagtda şydak baryp barahym bir 4 ýyla golaý dagy şu iki ussatdan ders aldyk. Ikisi Muhti Taky Hafizullah şu taýda ne dersen adamlar. Ondan sonra Muhti Taky Hafizullah men name ýazdym şeýle şeýle. Şu taýda şu alaka at dakýarlar. Şuňa at dakýarlar bir de Mowluda da barmasaň Mowluda çagyrýar onda at dakýarlar. Men näme edeýin diýipdir da. Mowlana Muhti Taky Hafizullah şonda jogap berdi diýe. Alakaň ýygnaga diýipdir. Ýöne Mowluda barma diýipdir. Şimdi bilýän, şon halkyň gewünini görjek bolup Musawy terk etmeni ijada bar. Emma bidgata goşulmana asyl ijada ýok. Hytaýda biziň bir dostumyz bar. Mufti Baý Muhammed diýen. Çarşany heýkelli bir ýumşak, hamrak, beter bir güler ýüzüň biri. Beter bir güler ýüzüň biri. Olam Bu da şu muşkile oklapdyrlar da ony. Bir ýumşajyk adam o. Aman Allah'ın hyýal CD gurup berer ne de gürrüň edip o dogry bu dogry de ýok bu zatda ýok. Sadaja hususy suratynda aýtýan bolmaly bir sorasa. Bir bahana getirip hulasy bedgatlara goşulmaýanmy? Ýuwaşjajykdan oňa muňa aýdyp başlapdyr da. Osam muň başyna çykypdyr osam. Özi gürrüň berdi maňa. Aslan ne men bir ýerde diýe, bir üýşmeleň diýe, ahun molla ara aldy men diýe, aslan seň bilen işiň bolmaýar. Sen beýtseň adamy dinden gaçyrýaň, palan etýäň. Eý, waý, men ýalňyşýarmyka jan Hudaý diýdim diýe. Hä, goýnuň gürrüň boljak-a bilýäň. Hawa. Öňde bir bir ýoldan barahym bir eline goýun alyp gelýän bolmaly-la. Goýun alyp gelýän bolmaly. Onuň öwdüdi bar üç tane galtaman. Onuň şuňa şu eline goýny oklatmalydan diýýär. Bir tarapda diýip, bir aňrakda, bir aňrakda. On bärden gelýär, öý, näce hal, sagman gelýäň, wa, nädip gelýäň, it alyp gelýäň diýýär. Näme diýýäň diýýär. Iti ne gujaklap gelýän, diýýär, ony tokul diýýär. Şeýle wedepdir, git ýok, gana diýipdir. Aňryrak bardy, o bir onuny güýçe, öý, nädip gelýäň iti gujaklap? Şeýle wedep diýýär, we, o da beý diýdi, bu da beý diýdi. Ah, üstünje onuny güýçe oklapdyr diýdi, bilýäňmi? It bolmasy diýipdir diýdi. Aýdyberseler, aýdyberseler adam ynandyrjaklar Hudaý saklasyn diý. Oňa diýýär, daş çöwrüm ahun mollaly diýýär, gardaş, sen alyp barşyň dogry diýýär, bundan ýol bolmaýar, ýuwaş-ýuwaşakdan gitmeli, ýuwaş-ýuwaşakdan aýtmaly. Oşa suratynda men ony şek etdim diýýär. Mufti Taki Hafizullah name ýazdy. Şu uly kolly da şular. Mufti Taki Hafizullah men name ýazdym. Ussat şeýle şeýle, ştada bedgatlara goşulmaly diýýärler. Goşulmasaň millet dinden gaçýar diýýärler. Falan diýýärler. Men näme diýin? Birçe setir ýazypdyr. Bedatun se ijtinab karna farz aýn diýipdir. Bedgatlardan göwne çekme farz aýn diýipdir. Şon bedgat diýen haram bolýar. Haramdan göwne çekmejek ondan näme göwne çekjek ondan? Bu Dawudyň dädesine bir dessanymyz bar, ony aýdyp bereýin. Şu Dawutda Dawut. Dawut Tutu köçegimiz. Dawut Golyformyň dädesi Saat tükenji bar, dünýä geçdi ki, Allah rahmet etsin bendäni. Onuň öýüne täze bir Dawut bilen tanyşdyryp beren wagtlarymyz. Dawut da muňa beýle şeýle diýýän bolmasa. Däde ogluny oňşanak. Oňa men geldim, bu dädesi geldi otam. Onuň beýle şeýle gürrüň berdik, zat etdik. Otam bu gürrüňleri goýsaň bolmaýar meni diýdi. Men de bir maslahat diýdim, näçe ýyl goýaly diýdim. 20 ýyl goýaly diýdim. 20 ýyldan başlasak diýdim, şu gürrüň ýamaşladan başymyzda bamy ýa ýokmy diýdim. Ba diýdi soň. O ba bolsa men näme diýerin diýdim. 20 ýyl näme gijä goýjak sen diýdim, aýdym bir gürrüňleri diýdim. Ýene şo gürrüň bar dämi diýdim, şo gürrüň bar. Onda aýtma bolýar diýdi şonda. Her wagt başlasaň şu gürrüňde bar da bilýän. Bu gürrüňde tökemeklik ýok ahyryn. Gürrüň nireden nirä çykdy? Hawa. Şondan hawa, saçyň gürrüňi, hawa. Üç form piýamohdan saçy barmyşdyk. Bir şu gulagynyň şeýle ýarsyny deň Gulagynyň etegräjigi nahaýat gerşine. Nahaýat gerşine bilýän. Şu üç däne saç pygamber hudasynda barmyşdyk. On pygamber bir atly bir saç soýanyny görseň, şony ýigrenýän bolýar ki pygamber sünnetinde bar zat. Elbetde ýaňky aýdan gürrüňim öz jaýynda mustahaby millet mubtala boljak diýip gybata ýa bir zada terk etmeklige ejaza bar. Mowlana Muhammed Omar Serbali rahmetullahi aleyh şu balak bar, şu balak şu balak. Şu balak, şu ayak asyl şu balak erkek adamyň şu baldyrynyň ortasynda bolmaly. Sünnetçi. Muny başarmasaň bu diýipdir pygamber. Muny başarmasaň bir tobuň iň kötü janyna goýýaň. Şu sünnet Resulullah aleyhisselam Hazreti Mowlana Muhammed Omar Serbali rahmetullahi aleyh O dagda gezip ýaka dogry balagy baldyrynyň ortasynda diýýär-de. Bazara gaýdanda iň ketekde goýarmyşdyk. Onda ýa bolany näme etýäň? Onda adam awam, awam millet muny görüp inkar eder, o da kafir bolar diýipdir. Mustahap da, sen etekde goýan günäkärçilik ýok. Awam adam diýipdir, näme bilýär diýipdir, din diýýän. Habary ýok diýipdir, men etekde goýan, men günäkär bolmaýan. Millet diýipdir, şoň kadar inkar etdi, dinden çykarmasyn diýip etek oklarmyş diýipdir. Şony ýaly raýat etmeli. Şu suratynda Hazreti Ayşe radıyallahu anha diye ki kuntu agtasilu ana ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min inâin vahid. Men Peygamber sallallahu bir bir gapdan, bir çelekden ya suw içýärdik diýär da. O saçasy diýe, şu porumdy, şu porumdy diýe. O başga riwaýatlarda gelýär ki dört örüm saç bar diýip gelýär Peygamber sallallahu Dört örüm saçy bar diýär. O Peygamber sallallahu bir hatdan ýene gaýtarypdyr. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tereccül. Hemişe do saç bilen, zat bilen meşgul bolup durmaklykdan ýazam nähi edipdir da bizi. Şu hemişe şun darajak bolup oda galyp, bilýäňmi? Gadym o biz bir wagt gördük da bilýäňmi? Saç goýaryn biz erteden turanda şeş şeýle şahyalak. Indi ýazjak da bolsaň işiň bar. Oturmaň çäräň näme sen hiç. O forny döwdürmejek bolsaň näme etmeli? Sadaja zeýtun ýag çalmaly kelläňe. Ýag çalsaň zeýtun ýag. Şu jellidi, pellidi, şularyň hemmesi ýahudyň nagşasy. Kelläň niçe gyzgyn boldugyça, aklyň, pikriň gawy işleýär diýýär. Aýak gyzgyn boldugyça, aklyň gawy işleýär diýýär, bilýäňmi? Şu dogry beýlesini beýläge öwretip ýerler şuň bize. Nagadar zatlaň bar-a. Şu başy jel çalýaň-a, kelläň buz ýaly maňzyňa zerer diýýär. Şu börük geýmeli diýýärler, papak geýmeli, börük geýmeli, şunda kän peýda bar ýani bize. Kän peýda bar ýani. Onuň şu suratynda Peygamber Aleyhisselam şu suratynda şondan da yani şu zatlara edafa wagt goýmaly däl diýen. Näinki awdallanmaly däl diýen gürrüň ýok. Peygamber Aleyhisselam bir tarap daşary çykyp barýarka aýnadan bakyp öz sakgallaryny zatlaryny dogrulaşdyrypdyr. Onun Hazreti Ayşe radıyallahu anh ýa sen näme diýip diýýär-de. Sen ne şeýtýäň diýipdir. Peygamber Aleyhisselam diýipdi, men başga adamdan gyýbatyna sebäp boljak, senden beýle öňe bu ne etgeli diýjek-de. Ejir-müjür bolsaň bir et gelýär diýjek bilýän. Bir awdalanmak öz jaýynda bar. Ýöne şo zatlary ezafa bir wagt goýmaly däl. Käde-käde aralaşdyrmaklyk gerek ýani. Onam şonda hawa. Sorady diýä. Enes ibn Malikden bir sahabaň biri sorapdyr. Pygamber Hudaý selam sakgalyny hena gurdum diýä-da. Sakgaly hena gurmak ba. Erki adama gara reňkden başa gurmak ba. Erki adama gara reňkden başa gurmak bar. Gara reňk kim gurup başarýar? Bir adam jawan oglan birden saçy agarapdyr. Ýa bäzen ersi bolýar, irden saçy agarýar-da. Şol adamlara bar hem öz şo gara ýa reňk gurmak ejaza bar. Emma başdaky ýaşulaşypdyr, sakgalyny agarypdyr, aýtdyr, şolara gawar gurmaklyga ejaza ýok. Meger bir adam ýeke mujahid kafirleriň öňünde bolsa, ýa gazy bolsa, şonuň ýaly has adamlara ejaza berilýär. O näme diýip, şonda gara sakgalar, sakgallar gara gurup bar hem heleýleri aldaýarlar. Bilýäňmi? Şo men 50 ýaşynda maňa gap-gara etseň, bu-da 25 ýaş bolar-da. Sen birine gudaçylyga barsaň onda bererler soň. Şeýdip alla-alla bar, bilýäňmi? Bu da jamaň peýdasyndan çirim şony şu suratynda nähili edilipdir ýani. Pygamber Aleyhisselam onda hawa suratynda sakgalyna hana çaldymy onda? Lem ýeblug zalike Pygamber ol ol sakgaly agaryp Sakgaly hena urmaklyga ýetenak. Pygamber Hudaýdan fakat şu göz bilen şu gulagynyň arasynda bir näçe zat saç ak barmyş. 63 ýaşynda. Bellije bir 20 saçdan kän nädýär diýýär-de. Saçynyň agy 20 saçdan kän nädýär diýýär. Galany şodur şu öz awudan saçy barmyş ýani. Siddik razyýallahu anhu hawa şu suratynda hena çaldy diýýär Pygamber Hudaýdan beýle bir zada ýetmedi diýýär. O Pygamber Hudaýdan umumy suratynda Saçyna diýe ýag çalardy diýýär-de. Ki bu atly bu zatda biziň aramyzda ýetigli bilýäň. Sakgalyňa, saçyňa ýag çalmaklyk. Näme ýag çalmaly? Iň gowusy zeýtun ýag. Zeýtun ýagyny ys alynyldy bardy bilýäň. Ýa şoňa meş başdaky ýagla bar. Şu zatly hem sakgalyňy ýumşak etýär, hem hoşbu etmesi bar. Hem-de saçyň döwülmeýär-de, ertir turaňda sen rahatjak bilýäň. Gaty şol janyňa peýda berýän zat ýani. Şu barmasdan uçdan häk edip şu düýplerini de bar ahyr ýagjaga çalsaň, zat etseň, öwrenseň, gaty bir peýdaly zat ýani. Şu suratynda. O Pygamber Hudaýyň saçy diýe, taw taw däde diýe da, bir çylmaş beten saçda bolar. Sap da däde diýe. Şu awadanca bir awadan saçy bar diýe da bir. Ýa şeýle ferdady bar. Ýöne taw taw bolup aňyr başyna ýetende sap bolup bir syh saçda bolar bilýäň? Syh saçla. O ýerde ortam ýana awadan saçy bar diýe. We iňki gawy eginbaş, Pygamber eginbaş hakynda gürrüň etdirler. Ahabbu siýabi ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber iňki aňrybaş töýýän eginbaş näme diýýär? Akmyşdyk diýýär. Ak eginbaşy kän töýüpdir. Ak diýipdir, atýap diýipdir. Hoşbu diýipdir, arassa diýipdir. Başardygyňdan ak geýin diýipdir. Ölleňi de diýipdir, şo bilen diýipdir, näme diýip, kemen edin diýipdir da. Pygamber beter şol töýen zat şo diýýär. Goşular ne gelýär? Pygamber kamysy barmyşdyk, o da şta türkmen muňa goşar diýýär, muňa tirsek diýýär, muňa bilek diýýär da. O şu ýeňi bar, hem şimeden dermişdik da. Sallam beten ýeňi ýokmuşdyk diýýär. Goşa suratynda gelýär, Pygamber ýan tabşyran zat, elbisu elbiýad diýipdir, ak geýin diýipdir. Fe inneha atharu we atyeb diýipdir. Hem arassa diýipdir, şoň agy bir zat degeni belli bolýar, salamjak. Oşol hoşbu diýipdir. Oşol ölleňi-de diýipdir, şo bilen kefen edin diýipdir. Şol ak, şo torunda barsan kamit zatlar bilen diýipdir. Sakgala ne yaparmyşdyk Peygamber Hudaýam? Sakgalyň hakynda gelýär. Kettul lihye gelýär. Beter gürmüşdik diýär sakgaly. Ol bir gadak doganlaryňky bar, ony ýalak diýär. Bir degdiň başynda awadan gür sakgaly barmyş diýär. Badinun mutamasikun, tenumen çarşana, ustawar, mu'tadilul halk, hylgaty ortamyana. Bir beýle bolsa da, beýle bolsa da diýen gürrüň ýok ýani. Hassan bin Sabit radıyallahu anhu Peygamber Hudaý hakynda şeýr aýdanda näme diýär? Eger alfazlar ýadyma düşse, hawa. Men gözüm şu wada çenlim sen ýalak görenak diýär-de. We şu wada çenlim hiç bir zenana sen ýalak adam dogranak diýär. Hulikte muberren min kulli aýbin sen her bir aýypdan arassa ýaradyldyň diýär-de. Kendime hulikte kema teşa. Eýni şu öz aýdyşyň ýalak ýaradylan ýalak sen diýipdir-de. Şu men gawur edýän bazı olam şeýle bolsun, men meňki beýle däl. Tam beýle bolsun, o tam beýle bolsun. Ey. Peygamber Hudaýdan şey endamy eýni şey aýdanyň ýalak diýdi. Hemmejekleri eýni diýeni ýalak diýdi. Eýni men ştam beýt, tam şey diýip aýdan ýalak diýdi Hudaý Taala bilýän. Celle Celaluhu. Hawa. Ondan soram. Leysa bit-tawil ba'in. O üzü ne diýýär-de? Ortamyýana müşrik azimul gamma ecmelun nas adamlaň awadany we bahahu min ba'idin daşdan göreňde diýýär. Haýbat düşýär diýýär ýüregiňe. Şu göreňde bir haýbaty bar diýýär. Wagt ýakyn baranda diýýär, beter şo bilen gawurşyp beter muhabbeti ýüregiňe siňýär diýýär. Bir adam iki şony görse diýýär, başda diýýär gorkýar diýýär. Emma barda otursa tursa diýýär, beter şo bilen dost bolup diýýär, alşýar diýýär tursun. Ýakulu na'ituhu, her kim şony öwmeli bolsa diýýär, näme diýip aýtýar diýýär. Şon ýalak adam görmek diýip aýtýar diýýär. Başga bir adam meňzetip bolmaýar diýýär, bilýäňmi? Falany-da şoparmrak-ha, o-da şoparmrak-ha, aslynda ýok diýýär. Lem ara mislehu. Şon ýalak hiç bir adam her kim öwmeli bolsa pygamberi şon ýalak göremzak diýip aýtýar diýýär. Oşa suratynda sewal batny we sadr. Garny ulakan nämişdir? Gursak bilen garn desseň, o berişkarly bolýar-a. Gursak bilen garn desseň diýýär. Şu suratynda lem ta'ib sujde. Garny ulakan ne? Ýanbaşda da ýaýrap ýatan nämişdir? Çemilje munasyp hawa. Oşa suratynda kellesi ulakan ne diýipdir? Arizu sadr. Gursak şeýle giň, baýdun mäben beýne menkebeýn, iki gerşiň arasy şeýle, pälwanly bolar-a. Giň de gerşleri bar diýýär. Beýni katifeýhi, iki gerşiň arasynda muhri nubuwwat bar diýýär. Sahaba aýtýar ştada Jabir ibn Samura, men özüm gördüm diýip Pygamber salam, iki gerşiň arasynda muhri nubuwwat bar, Muhammed Resulullah ýazyldy. Eýni bir kepderiň ýumurtgasy ýaljak, şo diýýär, şo suratynda ýazgyly diýýär. Pygamber şo owal dünýä gelende şu ýazgyly çykýar. Tamam. Oşa suratynda aýtýarlar, Gosnan beýne gosneýn, fe huwe andaru selase. Üç däne şaha bolsa, şu üç däne şahaň arasynda şu bir dämi, şoň hemmesinden beter owadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýýär. Saçyny käwagtlarda şu ortasyndan açarmyşdyk şeýle diýin. Saç açmak bar da. Şimdi sünneti enbiýanyň biri. Bu biz zenanlar mı terk etýär? Erkekler mi saç goýmaýar ki? Aşa zenan, zenan erkek fark etmez. Zenan şu ortadan saç açýar. Şu da sünnetde bar zat ýani. Oşa suratynda saçy beter awadan taw-taw bolup taw-taw diýýär. Wasiul jebin, maňlaýy giňdi diýýär. Azaccul hawajib, gaşlary şeýle keman, awadan gaşlary bar diýýär. Sewabi min gaýry kalan, käsi gaşlar bolýar, iki däne gözüň arasy ýakyn bolýar-a, gaşlary ýakynjak bolýar. O beýle däl diýýär, gaşlaryň açykdy diýýär. Beýnehuma irkun, İki gaşynyň arasynda bir damar bardy diýýär. Yedurruhu bil gadab. Yudirruhu al gadab. Gahar gelende şu galardy diýýär da. Yani sahabe efendimiz ýüzüň gözleýände şu şu ortaky damar galan gahar gelende şu damar galardy diýýär. Şu Peygamberimiz gaty gahar gelende gaty gahar gelýärmiş eken. Näme üçin gaharlanýar? La yagdibu li nefsi we la yentesiru la. Öz nefsi üçin gaharlananak diýýär da. Hamana diýeni bolmapdyr bir Biziň türkmen çaý diýen ýalak, suw diýen ýalak bir nebsiniň ugruna bir gerek zat bar halal zatlar. Onun üçin gaharlananak diýýär. Ve la tagdibu ad-dunya ve la mekan leha. Dünýä üçin gaharlananak diýýär. Näme üçin gaharlanýar? Din üçin gaharlanýar. Diýanet üçin gaharlanýar. Sahabaň biri ogurlyk edipdir bilýän. Ogurlyk edipdir, ogurlyk edipdir, sen bir medende ogurlyga barsa, ýani gyýmaty barsa el kesmeli. O näme diýil, ha näme diýil, näme diýil, näme diýil, ahyr Hazreti Nebi Aleyhisselam bir ogurlygy bar. Hazreti Zeyd şoňa aýdaýyn diýýär. Muňa hibbun nebi diýerler. Yani pygamberiň muhabbeti dakypdyrlar şoň adyna. Şeýle pygamber şoň gawur diýmişdika. O muňa diýer şeýle sen sen barsaň, muň elin kesme bolupdyrlar. Sen baryp aýtsaň da şey, şuň elin kesmesele da. Pygamber sallallahu ya Resulullah şeýle şeýle näme? Şu falanyň elin kesme bolupdyr, sen şuny bagyşlasaň, men hatyrma diýen ýalak da. Pygamber külün reňgi üýtgedi diýýär. Sen Allah Taalaň hökmüniň hakynda syparyş etýäňmi diýipdir, diýýär. Diýanete gerek gaza, şerigaty basalamaklyk diýen zat ýok. Derrew menbere mindi diýýär, we aýtdy diýýär, Allah bilen kasam, eger Fatyme Muhammediň gyzy-da, aleyhisselam, ogullyk etse elini keserin diýdi. Şerigata gerek gaza adamyň göwnüni gören. Ony türkmenler näme diýýär bilýäňmi? Göwün gören jennet görmer diýýär, bilýäňmi? Göwün görmek gowy zat, emma şerigaty depeläp adamyň göwnüni görmeli diýen zat asyl ýok. Ýani bir halyk bar, bir halk bar. Bir il bar, bir din bar. Şu arada sen galýaňda, şuň birde meni seçmeli sen. Halyk bir zat diýip dur, halk bir zat diýip dur, halygy tutmaly. Il bir zat diýip dur, din bir zat diýip, dini tutmaly. Ha, şoňa gaýym durmaklyk gerek ýani. Ve lem yakum li galabi şey'un hatta yentasiru lehu. Eger bir zada gahar gelip şerigat depelendimi, şon jaýyna getirmesen aram tapmaýar diýip ýaman. Fi aynihi da'ajun, gözünde bir garalyk bar diýipdir. Ve fi eşfarihi watafun diýipdir. Kirpikleri ulakan diýýär-de. Men bu gaş bolýar, bu kirpik de ýa. Kirpik. Gaşa şeýle keman, Kirpikleri ulakan diýýär. Kirpikleri sürmeýmiş eken. Düşen sürme salýar, sürme salamyzda kirpikleme garalýar. Sünnetde bar zat. Emma Nebi Aleyhisselam kirpikleri şu hemişe şol eýni reňk guruljak ýalyk diýdi. Eşkelul aýn gözleri. Gözlerinde bir gyzyllyk bar diýýär. Agnel aýrneýn, burny uzynrak, burnuň şu ortasynda bir beýiklik bar diýýär. Ýahsibuhu men lem ýetämmelu aşam. Her kim hemme tür göze pygamber burny ulakan mı diýip güman edýär. Emma ýakyndan gözen ýok, burny ulakan ne? Ulakan burny şar depede çemilje, munasyp ulakan ýakyndan belli bolýar ulakan näle diýýär. Lehu nurun ýa'luhu diýipdir. Burnundan näme bir nur seçýär diýýär-de. Sehlul haddeýn. Ýaňaklary näme? Az et diýýär-de. Pökgüje dämiş-de. Topal mopal ýa öyle bolýar bilýän. Ştaçyklar hele çeşip durýar. Ha, ýok o diýýär-de. Saprak eti ýaňaklaryna et ýokmuş diýýär. Hawa. Azharul lawn kana araku el-lu'lu diýýär. Emma der hakyky Eýni bar ahim bir morwarit ýalak diýýär, emma näki der. Gaýdanda şeýle togalan gaýtýar diýýär-de. Iza meşe tekeffe diýýär. Ýörýände diýip Peygamber sallallahu eýni öwrin, ýani hawa, teke aýakdan göterip göterip ýörýärmiş diýýär. Ýörýände göterip göterip ýörýär. Ýani sallam säjem diýýär-de. Gatyrak ýörýärmişik, aýakdan galdyryp, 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 eýni bir gudratly adam bolýar, şon ýalyk ýörýär diýýär. Wa ma masistu harira we la dibaja alyan min kafi diýipdir. Sahaba diýýär, näme diýýär? Men diýýär, ýüpek eldigir gördüm diýýär-de. Äbrişem bar-a. Ýüpek eldigir gördüm, pygamberiň aýasy ýalak ýumşak aýa men görmedim diýýär-de. Hem pygamberiň aýasy şinçelik ýumşajyk eldigirende diýýär, aslan bar-a, ýüpek ýalak diýýär. Ve la şimtu raýhaten kat atýebu min raýhati diýýär. Şon ýaly hoşbu adam da görmedim. Ata çalmaň gürrüň dä. Şol ýysynyň özi moşkuň ýysy diýýär da. Moşkuň ýysy diýýär. Hawa. Sahaba şaý diýýär, "Fezammani ileýhi Rasulullah." Peygamber meni şeýle gujaklap aldy diýýär. Fesa'ala alayya min arqi ibtihi. Goltugyň aşagyndan özi porsyýar biziňkiler bilýän. Goltugyň aşagy deri parh etýär da, baş ýeriň derini parh etýär. On goltugynyň aşagyndan diýýär, ýa der diýe meň emmanyma geldi diýýär, eýni muşk ýalak diýýär diýýär. Şijire bir hoşbuýmuş çykýar. Ýografa billeýl birihit teýip. Gije gelýärkä ne adam ne gelýär da, şu gapdan ne geçsen tanymasaň, şoň ýüzünden tanyýaň diýýär. Atyr çalmadan başla, Atyr çalmadan başga özi bir hoşbuý barmyşdyk. Geçip barýarka bir hyýabandan geçse gijindi. Tanyp bolanak Pygamberden şeýle hoşbu ke şon pygamber geçip barýar diýip bilerdi diýýär. Üç zat berilende yza gaýtarmaly däden. Hem maňa gerekýär diýmeli däden. Üç zat berse bidun taryf almalydan. Köpçek, atyr, süýt. Bir liwan süýt berýärler. Eşekge diýmeli, Pygamberimiz şeýle mübarek kefi barda şoň hakynda. Köpjek bersele-de, aý maňa gerekge, ýa sylag edip berip dur-da. Sen sylagyňy götermeli şada. Atyr da bersele şeýle. Umar dost oglan bir şoh ýerinde atyr berip o çal, çalmany berse näme etmeli ony diýýär-de. Özüňe bermese näme etmeli diýýär. Oman, oman men diýýär, bir maňa diýýär, atyr çal diýip berdi diýýär. Asyl diýýär, ýitiň alyp durup barýar diýýär-de, çalar ýalyk zat diýýär. O, o näme etmeli? Ah, ony meni beýle çala dost diýdim. Halk beýle diýse sen götün diýdim. Maňa çala diýdim. Nejat tapjak bolsaň diýdim da bilýän. Ýu'rafu bil-leýl bi-rihit diýip. Şu borum hoşbu gije gelýärkä tanyp bilmesen şu hoşbunyň özünden pygamber tanyn diýýär. Jabir ibn Samura diýýär, "Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem lem yesluk tariqan ew la yesluku tariqan feyetbe'uhu ahadun illa arafa ennehu kad seleku min tibi arifihi" diýýär. Her bir adam haýsy bir pygamber giden bolsa, Şo ýoldan giden soň, şol adam da şu ýoldan gidip, ýa gecik gidipdir indi. Gecik gidipdir Pygamber Hudaý salam. Soňra bir adam şu ýola girse, bilerdi diýe keşde adam Pygamber Hudaý salam geçipdir şol hoşbuýyň ysy galýar diýýär. Hazreti radiyallahu anh şu kep aýdypdyr. Lem ara qablahu diýipdir. Ve la ba'dahu. Mundan onça şol ýaly adam görmedim, ondan sonra da siz adam men görmedim. Bir ajib adam çykýar. Dali'ul fam agzy ulukan gördi. Mufallijul asnan dişleriniň arasynda Açyklyk bardy diýýä, keplände diýýä, eýni bir nur ýalak, aňyrdan tüýkürik çykýar-da, nur ýalak ýyldyrap, ýyldyrap diýýä, indi morwarit ýalak suran dişleriniň arasyndan diýýä, pyýamsanyň çuburyndan nur çykardy diýýär. Kâne unuhu, boýny näzir osam, sakgalyny aýtdy, eginbaşyny aýtdy, gaşyny aýtdy, ýüzüni aýtdy. Boýny diýýä, eýni diýýä bir ak kümüş ýalak diýýä. Filiň ajy bolýar filiň. Şon ýalak ak ulakan keşide bir owadan boýny bar. We fi sawti sahalun. Sesinde bir gatylyk bar diýýär-de. Salabat bar diýýär. Insamat, insamate. Eger keplemese diýýär, bir hewde bir haýbatly adam bolup otyr diýýär. We in tekelleme. Keplese diýýär, başga adam bilen göňe çykýar. Küllen diýýär, kepi başga form kep diýýär. Ha, şu suratynda. Iza zala zala qal'an. Ida zala zala qolan aýak göterende diýä, aýaklaryny göterip şeýle göňöňe. Ýahtu tekeffiýen. Eýni bir öwe eňilip ýörýärdi diýä-de. Eý bir adam depeden gaýdan näme aýtýaň? Depe eterek gaýdanda, eýni şu suratyny Pygamber diýä ýürik gaýdar diýä. Ha. Ondan sonra Yesuhu ashabehu diýipdir. Ýaranlaryny öňünden iberýär diýýär. Ýörýänini özi Yrakdan gaýtýar. Şu ýerine ýetip bolan diýýär adam diýýär. Ýörýäni o barýar diýýär ola. Ýerine zähmet okdaýar diýýär. Şu taýdan piyasam ýerden ýörýärmiş diýýär. O hem şi hawunyň gaty ýörüp bar, hem bir bir hasyr husurda da, ýöne öz gan kulun gaty ýörmüşik. Deri al meşiye ila meşe kennema yenhattu min sababin. Ýörüp gelýärkä eýni depeden etek inip gelýän ýalak diýýär. Dakikul mesrebe diýipdirler. Şu gursagyndan ta göbegine gelýänçä bir gyljagaz bar diýýär-de. Şu suratynda. Arada. Ariýet tedjeýin, göwüsleri bar, bu taýda gyl ýokdy diýýär. Wal batn, garnynda da gyl ýokdy diýýär şu suratynda. Aş'aru zira'ayn, bilekleri gyllydy diýýär. Şu suratynda. Wal menkebeýn we aleyhisselam, şu taýlarynda gyl bardy, şu taýlakda gyl bardy, ýöne bu taýda gursaklary, garnynda gyl ýokdy diýýär şu suratynda. Dahmul keradis, şu bentli bolýar, şu bentli. Ýogyn, daýaw, lygdy hakyt belli diýýär. Şu suratynda eger haýsy bedeniniň bir ýeri çykarsa, ýyldyrap durandyr diýýär. Enwal mutajarrid. Bete diýýär, awdan görner diýýär. Tawil zendeýn, moçy deste bar. Elleri ulukan, aýalary zatlary. Eliniň aýasy giň şu suratynda. Oşa suratynda ha, Peygamber Aleyhisselam'ın ýüzügi barmyşdyk. Ýüzüginde üç setir ýazyldy. Muhammed Resulullah ýazyldy da. Oham Muhammed indiki etekde ýazyldy, ama şu ýüzügi bolsa Muhammed indiki eteginde ýazyldy, Resul ortada, Allah Celle ady indiki depede diýe. Hom Siddik radıyallahu anh bilen barmyşdyk şo. Hazreti Ömer bilen barmyşdyk şo. We Hazreti Osman radıyallahu anh wagtynda şu ýüzük Bir däne guýa gaçyp toram dige tapyp bolmaýar. Ýani ýüz sana eden gidipdir ýöne oşa suratynda. Gyljy bar diýip ýa gyljynyň sapynda kümüş bardy diýe gyzyl bar diýe. Awadan awadan gylyçlar barmyş o zamanda bilýän. Pygamber gylyçlar da şopar awadan gylyçlar barmyş eken. Oşa suratynda jenge Bedre giderler, jenge Ohotda diýe iki däne diýe zereh eýgildi diýe. Üstüne we migfar diýe. Türkmenler näme diýe men bilemok. Kulahut diýe bilýän. Demirden papak da, türkmenler Men bilmeýän oňa näme diýerlerini. Ha, şony şonda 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 geýerdi diýe şonda. Ondan soram diýipdirler ki bir adam bilen keplemekligi ne yapar? Muny aýtjaklar, keplemekligi. Ida iltefete iltefete jemi'an. Haman Ahmet däde gapdal diýip bir zat diýjek bolýar, näme diýýäň? Şeýlemi ýa? Şu gapdallyň gözläp birini kimine gulak asmaz diýip, küllen şeýle dolanarmyş eken şeýle. Tarapa Şu gapdalda şeýlerini oturyp gulak asmamış da küllün şoňa dolanardy. Näme, nämäň alamaty küllün şoňa içi jan bilen gulak asyp duranyň alamaty da bilýäň. Birini dolananda çyndan dolanardy. Ondan sonra hafidut taraf. Köplenç gözi aşakdadyr diýýär. Nazaruhu ilel ard atwal min nazar ile sema. Ýeri kän gözär ta asmandan diýýär. Beter diýýär, ýeri gözlär diýýär. Celle nazar el mulahaza. Adama şu gözüni tikip gözläp duran näde pygamber? Bir şeýle gözläp sawlarmyşdyk da. Mulahaza bir şeýle ýeňiljek şeýle birini gözläp sawlardy diýýär. Jolla zihkiýat tebessum. Köplenç gülmekde de ýyljarmakdy diýýär da. Belli-belli wagtlar bolupdyr ki gaty gülen wagty, emma umumy suratynda gülmeklikde näme şol tebessum ýagny ýyljarmaklyk barmyş eken. Wa iza gadiba Allahu ekber. Gahary gelse küllün ýüz öwrerdi diýýär. Hamana öňünde bir oty, şoň söýmeýän zadyny aýtdym, o küllün beýle pakardy diýýär. Ony dogrulap bolan ahyryn. Dogrulajak bolsaň ondan bar bar. Pygamber şu bir zady edilende bir söýmese, küllün beýle pakar diýýär, bilýäňmi? O pygamber bir has söýmeýän zadyň biri näme bilýäňmi? Şu öýe harç etmek. Şu öý bar ya şu öý. Salýan jaýymyz şu öýe harç etmek. Öý gerek bize? Ha gerek. Giň öý de gerek bize? Hawa. Hiç bir hut harçlardan el çekmeli kardeş. Erte kıyamet şoňa jogaby bar. Erte kıyamet günü şoňa jogaby bar. Peygamber Hazreti Medine ilen piyake birinin öýüni görýär, gümmetçik salypdyr, awdallapdyr. Peygamber bir agyz bu kimiňki diýdi diýýär-de. Bu kimiňki? Şeýdýän geç gidipdir. O bu sahaba aýdypdyr, kardeş, pygamber saňa şeý diýip aýtdy. Bu kimiňki diýip aýtdy. Şeýlemi hawa? O da pygamberiň ýanyna gelen zatda ýok. Külli dargatdy diýýär şu öýkülden. Ýer bilen tekiz etdi. On soňram bir wagt pygamber şeý geçip barýarka, şu öýe diýýär, häki ýok, ýa Resulallah, sen şu narahatlygyňy eşitdik. Şoňa aýtdyk, şonda şeýtdi. Pygamber diýýär şonda, iňki teleke harjyk etýäňiz jaý üçin diýýär-de. Jaý harjydyň aga. Gerek-dä ýaşaýşa. Giň bolsun aýby ýok, gapysy gerek, penjaresi gerek, inänekem gerek, hi. Küleri gerek, ýaşaýyşda gerek zatlar bar. Emma şu bihut zatlary harç etmeli däl. Şu bihut barahym daş üstünde daş. Onda biri diýipdi, bir jaý satdy biri, fakat 700 million men bilen gitdi diýýär-de. Isfahandan fakat 700 million diýe daş alyp gaýtdy diýýär. Indi ustasynda da bir 700 million bermeli aň. Näme? Fakat 700 million daş alyp gaýtdy diýýär. Şu zatlar Hudaý Teala alyp söýýän zat däl. Bilmeýän etdi, çyndan toba etmek gerek yani. Ve izâ gazibe a'rada ve eşâha. Eger gahar gelerse küllen ýüze urýar diýýär tam, şu turdu. Ve izâ fariha gadda tarafu. Hoş bolsa diýýär, gözüni ete oklardy diýýär. Hawa. Oşa suratynda yebdur men laqiya bis salam. Her kime tadarsa salam berer diýýär. Yani biri pygamberden salam bermekde öwe geçmekde beter kyndyr diýýär. Ganymat bolsa Pygamber sallam şony öwünçek salam berdi diýýär. Asıl bin Sulaym diýýär. Beyne ene emşi bil rawiden rivayet etýär da. Tahaddüs an ammiha. Beyne ene emşi bil Medine. Medine'de barýardym diýýär. İz insanun halfi yaqul. Bir adam yzymdan irfa izarak diýip diýýär. Zurbaryň göňe çek diýipdir yzyndan bir. Medin rawi rivayet etýär. Men barýardym Medine'den diýýär. Yzymdan bir diýýär. Irfa izarak balan göňe çek diýipdir da. Ondan men şeýle ýerim gözläp gözlemän men tekepbürden şeýme demak diýdim, görsem pygambermiş diýdim. Fennu atqa we abqa diýdi. Arassalyk başynda diýipdir. Tagwa şunda diýipdir da. Ya Resulallah men tekepbürüm ýok diýip gözleýänim şo görsem pygambermiş diýdi. Ya Resulallah sen mi hawa? Pygamber Hudaý oňa diýdi. Men saňa ol güdämi diýdi şoňa. Men saňa ol güdäm diýipdir. Güde diýip pygamberiň balagy dogry. Balagynyň dyzynyň ýaňky baldyrynyň ortasyna misik diýdi. Ha sünnet da şey öyle. Iki zady eger jaýyna getirip bilseň ýürekden halk çykýar. Soram galypdyr şeýtan ne yapar ýeňseň, nefsiň ne yapar ýeňseň. Iki zat diýär. Bir de sakgalyň bir tüsmet. Bir de şu topuň kökezdigi. Milletiň arasynda diýel adyny al. Halk Halk, halk diýip ýazarys. Şu zatlar edilmeýän halkdan gorkulýar. Halkdan öljek agjan. Haçan öljegiň belli däl. Şu dünýede ölmeden öňçe, şu dünýede halk biziň bir bark pulumyz berýän bolsa myşyk şular. Suw pul berýän bolsa myşyk, ýer pul berýän bolsa myşyk. Lagyr 3-4 tane çörek getirip berýän bolsa myşyk görýän. Gant, ýag, çörege başga da dursun indi. Şu lagyr meriz bolanda bir harzyn berýän, baş halk näme berýär bize? Ki biz halkdan çürim halykyň göwnüne degmeli. Balaň göňe çekçilik gözlänim ýa şolam mende tekepburum ýok diýen näme? Bir hadys bar Pygamber aleyhisselam şol tekepbur ýüzünden bolmasa diýen gürrüň bar da. Tekepburuň ýok. Pygamber sen näme diýdi şoňa? Men saňa ol güdäm diýdi. Gödedim diýe orta diýe. Şo turatynda diýdi. Şu zatlar bar çyndan gaýym durmaklyk gerek eken. Näçe dagyga bolup gürrüň berip duranma? Bir medende boldumy? Hop galan gürrüň inşallah indi keftä goýaýyn bolýam. Peygamber Aleyhisselamyň şu zatlar bize çyndan olgu da bilýäň. Bir adama meňzeş bolmaly, şoňa meňzeş bolmaly. Afaq ra gerdidem, bisýar mehri butan werzidem, afaq ra gerdidem, mehri butan werzidem, bisýar huban didem, liken tu çizi diger diýär. Afagra gelidem, dünýä men kän gezim diýýär şahyr. Mehri butan werzidem, kän adama ýürek berdim men diýýär. Besýar huban diýdem, kän gawy adam gördüm diýýär. Lekin tu çizi diýger idi. Pygamberden sen başga bir zat diýýär-de bilýäň. Bersam bi Muhammed ke abruye dosaras diýýär. Özüň pygambere meňzeş etmeli. Pygamber güne ýaşamaly. Sünnete mutabyk ýaşamaly. Beresam be Nebi, beresam Muhammed ke abru dosaras. Halafy peygamber kesi rah gozit ke hergiz be menzil ne hadisi. Şu uluhan keptaş, hergiz diýipdirler bilýäň. Halafy peygamber kesi rah gozit ke hergiz be menzil ne hadisi. Mependar Sa'di ke rahe safa tamamlar cüz der peyi Mustafa. Rahe safa diýeni Allah Teala'nın rezaýetini sünnetten başga ýerde yzarlap bolmaýar. Sünnet näme? Kişi kitap bardyr, hezariyek sünnet. Pygamber sünnetleri bar, iýme, içme, ýatma, turma, kän sünnetler bar bilýäň. Şu sünnetler ne kadar ýaşaýşa gelse, şol mugdar biziň imamyz gabylanýar, Hudaý tilak ýakynlanýarsyň, sogap kän edýär bilýäň. Şo mustahap diýip bir zat bar, dogry mana mustahap etseň, sogap etmeseň günäsi ýok. Emma mustahabyň öz jaýynda bizi Hudaý tilak ýakynlatmaklygy farzdan da güýçli ne kadar ýerde. Näme diýip, şol mustahaba Etseň etmeseň ygtyýaryna goýupdyr sen dabtalep bolýaň-da sen. Özüň ediberýäň. Sen şo birden oglanyň bolsa, ogul maşynyň aýnasyny ýuw diýip dursun-da. Seň aýdan zadyň şo parz indi. O gelse bar ahim hemmesini ýuwup çykarsa. Aýdan zadyň däl ki, ýuwsa ýuwarsyn, ýuwmasa ýuwmasyn, ygtyýary bar. Mustahap diýerler şeýle bir zat. Etseň ed amal etmeseň belle. Emma şony etmeklikde gaty Hudaý Taala ýakynlamaklyk bar. Nefsiňe ters durup-da Hudaý Taalanyň ýanynda derejat kesip etmeklik bar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.